В Минске учатся несколько тысяч иностранных студентов, большая половина которых – граждане Туркменистана и Китая. Ben şu yerde haram hükümede yüzlenesim gelýär. Näme üçin biziň enatalarymyzyň tölen pullary 3 ay mundan öňkü tölünden pullar edil. Şu adam şuň kunem gelen ok, gelip ýeten ok. Belarusiya döwletinde okuyan türkmen talepleri özleriniň maddi ýagdaýlaryndan kynçylyk çekýändiklerini aýdyp habarlaryny ýetirdiler. Okuyan üniversitetlerining ýyllyk tölewlerini Türkmenistan tarapyndan hiç bir ýagdaýda töläp bolmaýandygyny, eger gysga wagtyň içinde okuw tölewini tölemedik ýagdaýynda üniversitet tarapyndan okuwdan çykarjakdyklaryny aýtdylar. Talipleriň aýtmaklaryna görä Türkmenistan tarapyndan okuw tölewini geçirmekçi bolup, talipleriň ene atalary ýa-da hostarlary Türkmenistanyň banklaryna baranlarynda bank işgärler tarapyndan egerde para berseňiz geçirip bolýar, bolmasa da gelip hem oturma, biziň size kömek edip biljek çäremiz ýok diýip açyk aýdandyklaryny gurrun berýärler. Talipleriň hostarlary bu ýagdaýdan çykalga tapman, mejburi ýagdaýda 6.000 manat, 7.000 manat we 10.000 manat garşylygyna çenli para berip, ondan soň okuw tölewlerini geçirdendiklerini, ol tölenen okuw tölewleri bolsa Belarusiýa girdilen sanksiýalar sebäpli Russiýanyň Sberbankyna geçirdip, ondan soň Belarusiýanyň banklaryna geçirjek bolandyklaryny we ol Russiýanyň Sberbanky bolsa Russiýa döwletine girdilen sanksiýalar sebäpli ýaňy ýakynda dolu derejede ýapylandygyny we şonuň esasynda geçirden pullarynyň hemmesi güýjüni ýitirendigini talipler gurrun berýärler. Okuyan üniversitetleriniň bolsa, eger şu ýylky okuw bitirjek talipler okuw tölewlerini tölemedik ýagdaýynda üniversitet tarapyndan okuwdan çykarjakdyklaryny aýdypdyr. Bu ýagdaýdan çykalga tapmadyk türkmen talipleri Belarusiýadaky türkmen konsullugyna ýüz tutandyklaryny we ol ýerden bolsa hiç bir kömek bolmandygyny, gaýtam tersine ýüz tutup barsalar, konsul işgärler tarapyndan näme üçin sakkalyň ösken halynda gelýärsiň diýip, zerur bolmadyk bahanalary bahanalap, ýyzlaryna koop goýup berendiklerini, hatda şol konsullugyň telefon nomerini jaň etseler hem telefony açmaýandyklaryny aýtdylar. Mundan başga da bu talipler özleriniň gündelik maddi ýagdaýlaryndan hem kynçylyk çekýändiklerini we bu ýagdaýdan çykalga tapmadyk türkmen gyzlarynyň köp bölegi ten sewdasyna baş goşandyklaryny gurrun berdiler.